Zapis açtım. Hemmenize salam. Men tanımayanlar üçün özüm biraz tanıdayın. Men adım Kudrat. Şul biznese gelip, Verter'a gelip, e, Nasiba bilen birlikde iň köp akademiya satan bizim akademiya şu Türkmenistan'ın içinde. Sebebi, biz komandamız bolup, 35-40 bolay akademiya sattık. Şolardan liçne özümüzünki 10-15 adamdan geçti. Indi bizim tecrübemiz akademiya satmak boyunça bolan soň, şolar ýaly bir okuw geçip bereýin diýdim. Akademiya kime gerek? Nähilek satylýar? Nähilek adamlara hödürledik? Näme diýip satdyk? Ana şo barada şuň biraz size gurrun bereýin. Şoba siz düşünür ýaly. Hmm. Tak. İlk başta öğreneliň akademiya näme zat? Nähilek mümkinçilik akademiya. Şonu bir öğreneliň, öğrenenden soň uje akademiýanyň özüni öğrenenden soň uje kime satyp bolýany barada gurrun eders bolýar. Şu näze zoomumuz bir saat ýarak dowam eder. Eger mümkin bolsa, hemme kim eline ruçkalar alyp, depterler alyp bellep alsa özüne gerek yerlerini şonda gowy özüňiz üçin täsirli bolarmy kadip. Indi mhm. Bir minut. Görnýärmi ekran? Ekran açdym şu wagt. Ine şol nimeni sizin bilen paýlaşarym. Prezentasiýany sizin bilen paýlaşarym. Çäär şu prezentasiýa boýunça adamlaryňyzy akademiýa çağırsaňyz, özüňize ýeňil bolýar, şu ýerde köpräk informasiýa bar. Indi ilk başta düşüneliň, akademiýa näme, Werter'e näme üçin akademiýa hödürleýär, näme gerek? Şonu bir düşüneliň. Akademiýa bizde aslında bizde 4 görnüş okuw bar. Biri консультант по здоровому образу жизни. То есть, näme şol? Sagdyn durmuş yörelgesi boýunça maslahatçy diýip terjime etsek bolýar. Ana şol okuwy başta diňe şol okuw bardy Werter'de. Gaty gowy gaty täsirli okuw eken diýip, biz Nasiba alyp berdim. Men Nasiba başta alyp berdim. Nasibadan başka iki sanak partnyorumuza konsultant по здоровому образу жизни. Tak. Sesim barýamy ka? Başta sesim barýamy? Nähile şonu bir eşitip göreýin mi? Ma bir uwedamleniýe çykdy şu wagt. Sesim barýamy? Çat açayım. Ses gelýär. Aha, ekran görünýär. Boldy. Zapis dowam edip dur. Boldy. Mhm. Boldy, şo. Mine bizim komandamızda Cennet we Gülşat we akademiýa satmakda rekordsmen şolaram. Cennetiň Cennet bilen Gülşatyň komandasynda bir 15-20 bolay akademistimiz bar. Akademist diýmek uje gaty bir seriozny bir neme, näme diýmen, seriozny bir tutulgy, seriozny bir başlangyç. Bu biznes etjek bolsaňyz, wapşe Werterany östürjek bolsaňyz, özüňize bir gowy biznes hökmünde seredýän bolsaňyz, siz polibom akademiýa alsaňyz gowy bolar. Näme üçin sebäbi? Akademiýa bagly. Köp nemämiz akademiýa bagly bolup dur. Düşündirip geçeýin häzir. Dawaýça başa tanyş bolalım. Kampanya 4 ugrundan okuw hödürleýär. Biri
Sağlıklı durmuş yörülgesi boyunca maslahatçı. Doğru mu? İkincisi nutritsiyologiya, talassa nutritsiyologiya. Talassa demek näme demek? Talassa demek deniz demek. Dengizin imiti demek. Nutritsiyologiya demek, imit demek. İmitleniş o şekli demek. Talassa nutritsiyologiya demek, dengiz bilen imitleniş şekli demek. Düşünüyorsunuz? Ana şu kursu, bu kursun neticesinde siz diyetolog, nutritsiyolog diyen diplom alýanyz. Ondan yine de bir kursumuz var. Diyetik nutritsiyologiya. Diyetik nutritsiyologiya demek, çağılar, çağılık döwrü bolýar. Doğru mu? Enenin ene göwrülük bolýar. Enenin göwrülük döwründen başlap çağanyň 16-18 ýaşaýança haýsy zady ip bilýär, haýsy zady iysi gowy, haýsy zady iýmese gowy, awa nähili iýmitleri, nädep saýhallamaly, nähili diýetalara, nähili çağalara oturup bilýär. Ana şo barada giňişleýän bir kurs bol. Diyetski nutritsiyologiya. Aslında diyetski nutritsiyologiya bir kiçik kurs ol. Kiçicik kurs. Yani şu anda da şu diyetski nutritsiyologiya bolsa da уже giden bir içinde ılım ba. Köp zat öğrenýäňiz. Haça şol näçe 20 saatlyk okuw, 20 saat. Bari o 20 saat wagtyňyz gidýär şo. Dinlejek bolsaňyz. Oňarak bir kyn ýeri ýok. Zato çağalar näme edip bolýar, näme edip bolmaýany gowy öğrenirsiňiz. Вообще любой bir enatanyň çağalaryny näme idirýänligi barada pikiri bolsun isteseňiz, şolara jeskin tutsalogy hödürläp bilýäňiz. Ondan ýene-de bir kursumuz biziň talassa kosmetologiya. Indi talassa diýen sözi düşündiňiz doğrudan. Talassa diýmek deňiz diýmek. Deňiz kosmetologiýasy, toýst deňiz bilen ýaşarmak ýa-da deňiz bilen ýaş görünmek. Kosmetologiýa diýmek уже deriniň idegi diýmek, kosmetologiýa diýmek. Deri idegi. Şolar ýaly. Ýöne talassa kosmetologiýa kursumyzyň içinde diňe deriň idegi däl, onuň içinde ýüriti neme de bar? Näme şo trihologiýa bar. Saç idegi bar. Ondan gal berse talassa kosmetologiýa kursumyzyň içinde nemeler bar? Näme şo? Estetiski estet diýmek massaj bilen ýa-da okulamak bilen ýaşarmak şol nemesi bar. Indi şol 4 направлениýamyz bar aslında. Indi şu 4 направлениýamyz boýunça size ýuwaş-ýuwaş düşündirip gideň. Indi birinji okuwumuz biziň kurs konsultant по здоровому образу жизни. То есть sağlıklı durmuş ýörülgesi boýunça maslahatçı. Şol okuwun esasında şu okuw okanlar ýa-da diplom ýa-da sertifikat alyp bilýärler. Sertifikaty luboy adam alyp bilýär. Luboy adam, mysal üçin ýaşy ýetmedi, kiçirek ýaşly ýa-da ýokary bilim bolmadyk, ýörükde orta bilim bolmadyk adamlar alyp bilýär. Sertifikat alyp bilýär. Ýöne ýokary bilim bar adamlar. Ýörükde orta okuwy okan bolsalar, litsey okan bolsalar ýa-da tehnikum okan bolsalar bir diplom bar adamlar, uje olara diplom alma mümkinçiligi baş berdi. Indi bu okuwa gireňizde nähilek bolýar? Bu okuwa gireňizde arkaýyn neme diýäňiz? Okuwy luboy ýerde, luboy wagtda dinläp bilýäňiz. Samy glawny şu ýerde 256 sagat okuwy siz dinläp, öwrenip, hemme začetlaryny geçmeli. Şo şerti bar. Začetlaryny geçeňizden soň egzamenlerini tapşyryp, dokumentlaryňyzy tapşyrsaňyz, sizi kompaniýadan institutun özü, institut multidisipliner medisini diyen institutun nemesinden siz diplom alyp bilýäňiz. Men dowam edeýin. Okuwun nemesi 256 saat. Indi yankı nemede näme şo konsultant по здоровому образу жизни da, to есть sagdyn durmuş ýörülgesi boýunça maslahatçy diýen okuwumuzda şolar ýaly 3 modul bar. Indi şu ýerde görýäniňiz 3 modul. Ýokarda 3 sana stolbik bar. Şu 3 stolbik uje bärde nämeler bar? Bu okuwyň içinde
Yankı diyetologiyada bar, yankı psikologiyada var. Ondan hemme taraplayın bir oku. Bu fizkulturusan bar. Ondan jenski, to есть ayal kızlar için sağlık näme, erkekler için sağlık näme. Şoň içinde giň işleýän maglumat berilýär. Indi şu ýerde görýäniňiz 5 urok bar dämi? Her modulda 5 urok bar. Her uroğun içinde 5 leksiya var. Toýs her uroğun içinde 5 leksiýadan neme bolýar da bir nemede modulda 25 leksiya var. Her leksiýanyň izinden testi var. Toýs siz bärde egerde polny şu okuwy geçip biňjak bolsaňyz 75 test tak geçmeli bolýaňyz. Onuň üstesine her modulun izinden bir test geçmeli bolýaňyz. Her uroğun izinden bir test geçmeli bolýaňyz. Netijede 86-87 test geçilýär bunda. Şonça egzaminler geçeňizden soň size institut mezdisiplinarny medisini diýen neme institut size diplom berýär. O diplomuna da näme diýip ýazýar? Ene şol adam psikolog borlu diýip berýär. Şunos psikolog. Bize psihologiya boýunça uje konsultasiýa berip bilýän derejede güçlü bir diplom berýär. Vapşe bu okuwun hemme taraplayın gowy tarapy näme? Birinciden şu nemesi gowy. Adamlara nädip imitlenmeli? Nädip özüne ide etmeli? Nädip sağlygyny ide etmeli? Fizkultura nädip zanimasiýa etmeli? Näme üçin sveji howadan dem almaly? Näme üçin ukyň sazyşykly bolmaly? Ondan erkek garmonlar, ayal garmonlar, ondan erkeklerin nemesi, näme diýim men, ruhu dünýäsi, ayal gyzlaryň ruhu dünýäsi hemmesi giňişlen ýazylan. Giňişlen düşündirilýär. Wapşe bu okuwyň içinde bütün organlar, adamyň bütün organlary, ýürek, gan, damar, bagyr, ondan aşhazan, öt, ondan poçka, bütün hemme organlarymyzyň işleýişini, nädip işleýändigini, ondan sahyryny diabet, niden çykýar, nädip emele gelýär, dableniýa nädip emele gelýär, adamlarda arterial dableniýa nädip bolýar, umuman hemmesini jemleýär şol okuw. Toýs bu okuwyň içinde siz bir mezikden tapadyňyz bolmaýar. Ýöne size neme institut psikolog diýip berýär. Toýs sen adamy tutuşlugyny öwrenýär. Onuň üstesine näme imel, nädip imeli, nädip özüni alyp barmaly, umuman hemmesini öwrenýär. Ana şoň ala giňişen okuw bul. Bu okuwdan wapşe men 5 turdum gaty kurtoy okuw. Muny gaýtalap şu diňleýäs. Aýtmasa, eger siz okuwlaryň lüboy birini alsaňyz, kampaniýa size bir ömürlük dostluk açyp goýýar. Dostluk diýmek, siz isle diplom alyndan soň gaýtalap okap bilýäňiz. Geçýär meselem diýeli 5 ýyl geçenden soň şonu gaýtalap okajak men diýsen, öz ID nomeryň bilen saýta giren ýaly edip girýän, açyp, görüp, diňläp bilýän. Mesele ýok. Kampaniýa aýyrmaýar dostluky. Dalşy gideýin, ikinji ýene-de bir okuwumuz biziň bu Institut Verkhnavoljy'dan neme dip gurnapdyr kampaniýa. Bu talas nutrisiýologiýa. Toýs wodrusly bilen nädip pitatsiýa etmeli adam. Näme edeninde iminni şu wodruslaryň, laminariýanyň, fukusyň peýdasyny biziň organizmimiz pol alyp bilýär. Ana şo barada okuw. Gaty giňişlen bir okuw. Diyetalar nädip saklanýar? Nähili pikirler gelýär kellemize? Nähili ýagdaýda nähili edip iýmeli? Wapşe wodruslyň sastafy näme? Wodrusly nädip wapşe şoň içinden fermentir edip önümleri peýdaly ýerlerini aldylar. Ana şo barada gaty giňişlen bir okuw. Şu talas nutrisiýologiýany öwrenýäňizde hem elementler öwrenýäňiz. Toýst magni näme, kali näme, kalsiy näme, selen näme, kobalt näme, diňe ýod däl, esem ýodyň näme şo? Ýoda defitsit diýerse, ýoda defitsitde mysal üçin näme diýilýär?
Gipotireoz, gipertireoz deyip короче atları var. To есть yod yetmezçiligi var. Onun yodun artmışlığı deyip bir zat var. Adamın organizminde doğru değil mi? Şimdi şol iki ýagdaýda da nädip wodruslar, вообще deňiz imiti nädip adama kömek edip bilýär. Şo barada giň işleýin bir okuw alýaňyz, giň işleýin bir garaýşyňyz bolýar. Вообще bizim önümlerimize iýen gellerimize iýen häzirde täze önümlerimiz bar. Wodrus giň diýip häzir leafilizirowny görnüşde önümlerimiz gelýär. Ondan saşe çykdy häzir plazma ýagydy, plazma kollagen diýip häzir täze önümlerimiz gelip başlady. Вообще bizim deňizden alınýan fermentirowny wodruslaryň nähili täsiri bar, nähili peýdasy bar şo barada giň işleýän okuw. Galyberse bu okuwyň içinde diyetologiya bar. Indi diyetologlar näme diýär? Diyeta diýmek aslında bir iskustvo. Meselem diýeli, sahary diabet adamyň nähili diyetasy bolmaly. Ýa-da garry adamyň nähili diyetasy bolmaly. Ýaş adamlaryň, sportsmen adamyň nähili diyetasy bolmaly. Ondan göwreli zenanyň nähili diyetasy bolmaly. Nähili diyetalar bolup bilýär. Ana şo barada da giň işleýän bir maglumat berýän bir okuw. Bu okuwy egerde geçseňiz, ýa edil ýanky aljak, sizin diplomunuz var bolsa, bir tehnikum okan, ýörit orta bilim diplomunuz bar bolsa ýa-da ýokary bilim diplomunuz bar bolsa, kompaniýadan diplom edip alyp bolýar. Goşmaça okuw geçdim, institutdan goşmaça okuw aldym diýen diplom alyp bolýar. Indi şöyle ünsürüm. Siz online okaýanyz, islan wagtyňyz okaýanyz, islan wagtyňyz okawam egzamenlerini geçip začetlerini geçýäňiz welin, kompaniýa size institutdan diplom alyp berýär. Bu näme diýmek? Kompaniýa hünärmenler gerek. Diplomirny hünärmenler gerek. Ana şo diplomirny hünärmenlere kompaniýa wapşe mümkinçilikleri giňleýin atjak. Häli o barada size ýene-de aýdyp berin. Indi talasyny tursalogyan düşündik, doğrumy? Men dowam edip gideýin, ondan soň soralara jogap berin. Soralaryňyz bolsa bir ýer belläň. Nähili bolýaka diýip soragyňyz bar bolsa, ondan soralara jogap berin. Ene talasyn tursalogiyanyň içinde nämeler bar? Muň içinde de talasy trikologiya bar. Talasy kosmetologiya da bar. Näme üçin? Sebäbi bizim iýen imitimiz bizim derimize, saçymyza gaty täsir edýär. Ene şoňlala. Indi dalşy gideli. Talasy kosmetologiya. Indi siz bilýänsiňiz dogry, dämi? Bizde plazma terapi diýip özümüziň kosmetikamyz bar. Indi şu kosmetikany nädip ulanmaly, nädip ulananda has täsiri güçlü bolýar. Wapşe bizim wodrusydan talasy gelimiz bar. Bilýän bolsaňyz, talasy gel iýleýän gelden bul talasy terapiýa edilýän gel. Nädip abortowny etmeli, nädip edilýär. Şonu giň işleýin, şu talasy kosmetologiyada giň işleýin, video edip düşürilip, görkezýän, opit görkezýän master klasslar bar içinde. Muny prosto öwrenmeli. Muny prosto ulanmaly. Sebäbi muny öwrenmeseňiz, bilmeseňiz, şonu täsir pes bolýar. Ine bizim elimizde kompaniýa şonça önüm berýär. Meselem köp adam işedi gören däldir şo talassany, spa talasy prosedurany edip gören däldir. Hemme diň aýal gyzlara däl erkeklere de maslahat berýän sebäbi gaty yeňil edýär adamy. Kagutda bar bir gowy, näme diýen, gowy bir nemeden çykan ýalak bolýan bir parnoýdan ýa bir adam bir yeňläp çykýar, bir suwa düşüp neme diýip yeňläp çykýar, şolar ýalak duýguny berýär. Talasy kosmetologiyada giň işleýin. Nädip bizim önümleri kosmetologiya ulanyp bolýar? Nämeden de şo kosmetologiýanyň täsiri güçlü bolýar? Ondan soň onuň üstesine muňam içinde trikologiya bar. Ana şo barada da giňişe maglumat gidýär. Ýene-de içinde massajny tehnikalar bar. Massajny tehnikalar barada da giňişle maglumat berýär. Göl, göl.
Endi yana da var şu talası kosmetologiya barada yana aydaýyn, aýdasym gelýän zat şol. Egerde sizde yana da aýdýan, egerde sizde bir tehnikum okan, ýöritte orta bilim okan ýa-da ýokary bilim okan bir diplomuňyz bar bolsa, şu okuwyň netijesinde eger zat ýoluny tapşyryp bilseňiz, dokumentlaryňyzy tapşyrsaňyz, kompaniýa size şu Lean Line Academy diýen ýerden nime alyp berýär. Lean Line Academy näme? Lean Line Academy diýeni bul akademiya lazerny medisiny. Toýst bärde iň esasan estetika boýunça adamlary ýaşartmak, massaj tehnikalary bilen nädip adamlary ýaşartyp bolýar, nähilek massajlar adamyň kojasyny çekdirip bilýär. Ana şo barada giňişliğin içinde professorlar okuw berýär. Ine bärdäki içindäki modullaryny görseňiz, ine şolar ýalak içinde modullar bar. Bu kıyın okuwlar däl. Talasa kosmetologiyada, talasa nutrisologiyada ikisem kıyın okuwlar däl. Ondan bälişe bizde 20 saatlyk diyetik nutrisiologiya okuwumuz bar. Diyetik nutrisiologiya okuwumuz ýanky diýişim ýaly çağalaryň ösmegine iň kömek edýän haýsy elementler nähilek nähilek ýagdaýda nähilek imitleri ýidirmeli, nähilek diýetada oturtmaly, haýsy zat has ziýan bolýar köpeydirseňiz. Ana şo barada gaty gowy maglumatlar bar. Bu okuw biz diňläp gördük. Giňişli maglumat berýär. Her idirýän önümiňiz bolýar, şoňa bankada bolsun, gotuda bolsun, şoň içinde elementler ýazylýar, haýsy elementler peýdaly, haýsy elementler ziýanly, şonu çaga idirseň bolýar, çaga idirmeseň gowy diýen nimeleri çelli içine düşündirýär. Göwreliler, göwreli zenanlar haýsy zady iýse gowy, haýsy zady iýmese gowy, şoňa çelli giňişlerini düşündirýär. Gatty gowy okuw, size maslahat berýän, egerde kim şolar ýaly diyetik nutrisiologiya aljak diýse, gyzyklanyp görüň, halipaňyz bilen sponsoryňyz bilen gyzyklanyp görüň. Gaty peýdaly bir okuw bolan. Indi indi häzir neme barada gurrun berjek men size. Kompaniýanyň goýun mümkinçilikleri barada gurrun berjek. Indi şu ýerde häzir depterleriňizi alyň, ruçkalaryňyzy alyň, ibellep alyň. Kompaniýa 3 okuwy bile almany maslahat berýär. Näme üçin? Sebäbi bu okuwlary alan adamlar kompaniýanyň näme diýen men soňuna çeli gitjekmen. Men şu kompaniýa bilen ösçek diýen partnýorlaryň saýlawy bol. Toýst egerde bir partnýor, egerde siz men şu kompaniýa bilen ösçek, men şu kompaniýa bilen dakança gitjek, men şu kompaniýadan hemme peýdasyny aljak diýen bolsaňyz, onda 3 akademiýanam almalysınız. 3 akademiýanam alsaňyz, toýst 3 okuwam alsaňyz, 3 plus 1 okuw alan ýagdaýyňyzda kompaniýa size hemme mümkinçilikler açýar. Toýst bizde bilýäňiz Первая леди diýen klub bar. Dogrymy? Первая леди diýen kluba girmek üçin siz 3 okuwyň haça birini almaly bolýarsyňyz. Düşünýäňiz? Ondan soň bizde Liderski klub diýip bir klub bar. Başta business klub gelýär, soň liderski klub gelýär, soň executive klub gelýär. Business kluba düşmek üçin siz izumrud bolmaly, plus haça bir okuw alan bolmaly. Diyetik nutrisiologiya alan bolsaňyz hem alan bolmalysınız, okan bolmaly. Siz prosta izumrud däl, siz okan izumrud bolmaly. Ana şonda siz business kluba düşýäňiz. Safirden başlap, safir, brilliant, brilliant bir karat, şu 3 derejeni kompaniya liderski klub edip saklaýar. Liderski kluba düşmek üçin siz haça bu 2 okuw alan bolmaly. Ýa-ha diyetik nutrisiologiya alan bolsaňyz ýanynda talasa kosmetologiya alan bolmaly. Ýa-da talasa nutrisiologiya bilen talasa kosmetologiýanyň ikisini bile alan bolmaly. Düşünýäňiz? 2 okuw alan bolmaly. Birçe okuw alan bolsaňyz değişli bolmaýar. Egerde siz executive club derejesine gelseňiz, brilliant 2 karatdan başlap ýokarlygyna gidýär. Executive club diýen derejeye geljek diýseňiz, onda siz 3 okuw alan bolmaly. Ene kompaniýa şoňa goýan şertleri bar. Toýst bizde ýeneden bir goşmaça aýratyn klublar bar. Bu klublar bilen kompaniýanyň prezidenti özüniň okrужениýasyny alýar.
Şu okrujenyesine girmek üçün biz hökman şu okullar okanmamalı. Ne üçün? Sebäbi bu adamların gürleşip oturan zadyny düşünmek üçün. Bu adamlar bu ilmi derecede gürleýe, haýsy zadyň nähili täsir edýänini, nähili bolýanyny gürrüň edip oturan wagtynda siziň dolu maglumat düşünmegiňiz üçin 3 okuwun alan bolmaly, okan bolmaly siz. Iň gowusy şo bolýar. Şonuň üçin egerde siz şu biznese gelip men maksimal derecede girdireje aljak. Men maksimal derecede kampaniýanyň hemme mümkinçiliginden peýdalanjak diýen bolsaňyz, onda şol 3 okuw almak maslahat berilýär. Indi Türkmenistan üçün bahalar. Indi şu bahalar yazıp alın. Birinciden aýratyn, diňe konsultant по здоровому образу жизни, psixolog diýen diplom berilýän okuw aljak diýseňiz, bul size 180 PV berýär. 180 bal berýär. Eger siz bal nämedigini, PV nämedigini bilmeýän bolsaňyz, onda Halip alaňyz bilen, sponsorumyz bilen gürleşiň, düşündirer. 180 PV berýär bu. Diňe özüni alan ýagdaýyňyzda bahasy 30 000 manat. Düşündiňiz? 30 000 manat bahasy var, 180 PV berýär. Diňe talasyň nutrisiýologiýa alsaňyz. Talasyň nutrisiýologiýa diýmek dietolog, nutrisiýolog diýen diplom berýär. Awa şu diplomny okup alsaňyz diňe 100 PV berýär. Muň bahasy 14 000 manat. Düşündiňiz? Ýok, diňe kosmetologiýa aljak diýseňiz, diňe kosmetologiýanyň özü talasa kosmetologiýa diýip olam diplom berýär, 100 PV berýär. 100 PV-lik okuwyň bahasy 14 000 manat. Düşündiňiz? Detski nutrisiýologiýa diýen ýa-ki kiçijik kurs aljak diýseňiz, 20 saatlyk kurs. Bu size 45 PV berýär. Ýöne şo 45 PV-niň bahasy 6 000 manat. Düşündiňiz? 6 000 manat. Yani okuwlarymyzyň bahasy şol. Eger üçsüni bilelikde alsaňyz, dördüncüsü detski nutrisiýologiýa size sowgat berilýän görnüşde edip goýupdyrlar. Toý siz bärde srazu 4 kurs alýan ýalyk. Dörtsüden jemläp alýan ýalyk bolýanyz. Şonda jemi berýän PV'si size 360 PV plusam 360 PV berýär. Jem bahasam uje skidkasy bilen 45 000 manata gelýär. Türkmenistanda goýulan bahalar şoňa. Düşündiňizmi? Şolary bellep aldyňyz, screenshot edip aldyňyz, owa gerek bolsa ulanarsyňyz. Bizde talasa nutrisiýologiýa bilen talasa kosmetologiýa ikisi bile satylýany bar. İkisi bile satylýany şonuň bahasyny toşna bilemek, anyklak görürün, artyk aka başdan bärde bellenmendir. İkisi bile satylýany bar. Onun berýän PV'si, men ýalňyşmasam, onun berýän PV'si 120 PV'dimi ýa-da 150 PV'dimi şoňal bir neme, bahasy plus minus 25 000 manat töwerek bolmaly. Şoňalrak bolmaly. Ýöne men toşna bilemek, onu anyklamaly bolýan. Indi tekliplere gelelik. Indi şoň bilen prezentasiýamyzy gutarýar. Aha, indi iň esasy Singapuryň promosyonuna gelelik. Tak. Şu ýerde pakat soralyňyz barmy? Okuwlar barada bir soragyňyz bar bolsa, şu okuwlar barada soralaryňyza men jogaplaýyn. Eger soralaryňyz bar bolsa, men bize düşünüp bileýin. Size bir täzeligim bar. Şu täzeligi aýtyp geçeýin şu arasynda. Nähili teklip etmeli partnerler mahum bolýar häzir onu düşündirer. Mir 2 ofisimiz var Aşgabatda. Şu Mir 2 ofisin içinde Talasa Abiortvonya bu arada Talasa kosmetologiya bu arada master classlar geçirilip başlayacak. O Mir 2 ofisimizde. Şoň üçin biz ýörite häzir komut gurmak otys. Yapılyan başka adamın girip bilmejegi ava içinde master class geçip durka abiortonya ondan beleki prosedurlar yüz prosedurları yüzün masajı o zaman saç prosedurları barada
Yörüte şolar ýalyk neme master class geçirilýän bir oto ezilip otyr. O nesip bolsa Mirka gelersiňiz, abiwlad ederiz. Üýşüp, o wayzer bolup üýşüp öğrenirsiňiz bolýa. Tak. Nädip gyzyklandyrmaly, nädip özüňe çekmeli? Ne gowy sorak. Birinci bilen şular ýalak edip aýtmaly. Birinci bilen aýtmaly zadyňyz şu. Sebäbi bul 3 okuw alsan kampaniýa sana diplom berýär. Men häzir prosta diplomlar ýanymda almandyryn. Gruppa oklaryn men 3 diplom berýär kampaniýa. Diplom ýöne diplom däl. Şu gezek gidenimizde Özbegistana gidenler baý bolsa diplom goşuruşda diplomlar goşurdular. Gördüňiz. Şo diplomlary halipalaryňyzdan kim alan bolsa, şo halipaňyzdan sorap, diplomuny görsem bolýarmy diýip sorap, alyp görüp bilersiňiz. Mesele ýok. O hakyky diplom berilýär. Şo diplom ömür berdi. Näme üçin diplom ömüri? Biz näme üçin aldyk şol okuw başta? Haçan, nirde, näme boljagy belli däl. Dogrymy? Siz verterede dowam edip gitseňizem, siz verterede dowam etmeseňizem, size şo diplom gerek bolmagy mümkin. Diplom sizden çörek sorano diýip aýdýan men. Nemeň diýýäzarym şol. Diplom senden çörek sorano. Diplom garada durýar, haçan gerek diýsen şonda işledýän. Indi sen pikir et. 3 esasy направление. 3 esasy направление. Birinci направлениýamyz bizim psikolog, ikinci направлениýamyz bizim diyetolog, üçüncü направлениýamyz bizim kosmetolog. 3 направлениýada sen profi bolýan. Sen üçsünem institutdan alýan diplomny. Kampaniýa beren ok, men vertere bolup sana berdim diýmeýär. Ana şonu gymmatlygyny düşündirip bilmeli birinciden. Eger satjak diýseňiz diplomy. İkinci bilen düşündirmeli zadyňyz ýene-de şol. Ine häzir bahasy 45 000 manat. Dogry dälmi? Bahasy 45 000 manat. Şol 45 000 manatyny sen şu biznesiň içinde özünden ödep alyp bilýän diýip düşündirme. Näme üçin? Sebäbi действительно diplom alan adamlar şo puly ödejek diýip gaýrat edip gowy hereket edip işläp başlaýarlar. Neticede rubin bolýar, izumrud bolýar. Izumrudy 3 ay saklasan, oşo diplomyň bahasy çykyp dur. Gideje çykyp dursun. Izumrudyň 3 ay saklap bilseň şol. O yok, men rubin bolup aljak diýsen, pajalsta, 6 ay rubin bolan ýagdaýynda, 6 ay rubinimi saklap bilen ýagdaýynda diplomyň nemesini çykdyjysyny izin alýar. Yok, men granat bolup aljak diýseňiz, onda 10 ay izi giderli granadyny saklap bilseňiz, siz şol diplomu çıkaran çykdyjyňyzy alyp bilýäňiz. Düşündiňiz? Ana şeý dip aýdan ýagdaýyňyzda näme bolýar? Diýmek, lüboy adam, şu biznese gelen lüboy adam bir ýylyň içinde şol okuw okap gutarýança, diplomyny eline alýança, şoňa eden çykdyjysyny ödep bilýär diýip aýdyp bilmek gerek. Näme üçin? Şonda adamlar, men prosta pul berip diplom alýany däl ekenim, men şo puly ödemek üçin hereket etsem, ödep bilýän ekenim diýip düşünmeli. Ana şonda adamlar has gowy gyzyklandy. Men meselem ana şo söz aýdanymda neme etdiler? Gyzyklanyp köplenç aldylar. Bizim komandamyzdan bizem esasam şo sözler bilen adamlar gyzyklandyrdy. Düşündükli boldy menne? Ondan galy bersem meselem äzine neme wa? Näme şo? Первая леди wa, dogry dämi? Ondan soň Vodrysy kartel dip mужской klub ba. Ondan Yankalak executive klub ba. Executive klubyň daşynda da liderski klub ba. Bularyň hemmesine gatnaşmak üçin hökman siz okuw alan diplomly partner bolmaly. Bolmasa şolara salmaýarlar. Ondan galy berse, onuň üstesine ýene-de bir neme bar. Kampaniýanyň prezidenti ýylly bir gezek ulu liderlerden bir lideri alıp belelikde gezmäne gidýärler. Meselem 2024'te de şöyle 25'te gezmäne gitmedilermi ya nähile boldy? 24'te Savchenkolary da alyp gitdiler. O gidip
Nimede Japonyany gezdiler. Japonyanyň laminariýalaryny öğrendiler. Japonyada şo taýda bir hepde 10 gün ýalak boldular. Ana şolar ýalak kompaniýanyň prezidentiniň akurjenesyne girjek diýseňiz, hökman siz diplom alan akademi okan bolmaly. Ana şolar ýalak ýerleri bar. Şonuň üçin bu diplomyň belli bir gymmatlygy bar. Egerde birden siz işläp bilmediňiz diýeli dordan verterede o derejäçe ösüp bilmediňiz. Siz özüňiz aýratynam açyp bilýäňiz. Maslahatçy, dogrymy? Saglyk durmuş ýöregesi boýunça maslahatçy, psiholog boldunuz. Siz özüňiz patent açyp bir yer açyp, men psiholog diýip özüňe uşu yglan edip bilýän. Näme üçin sende uşu diplom bar? Diplom bar ýa-ni. Siz näme pikir edýäňiz? Hemme mogalimler mogalimçylyk institutda okap öğrenip gelýärmi? Ýok. Bular diňe institutda okap diplom alyp gelýär. Mogalimçylygy gelip mektepde öğrenýärler. Ne hakikat. Doktorlar, hemme doktorçuluğunu institutda öğrenip gelýärmi? Ýok. Doktorlar okuwuny okap diplom alyp gelýär. Ýöne doktorçulugy balnitsada interna bolup öğrenýärler. Düşündüňiz dämi? Edil şolar ýalyk siz hem okuwuny okaýaňyz psihologiýanyň psiholog boljakman diýen bolsaňyz, atjaňyz bir neme? Merkez kiçirek bir yer atjaňyz danym. Men psiholog diýip ýyglan edýäňiz, adamlar sizde maslahat soramana gelip başlasa, siz hem psihologiýa boýunça gowy gyzyklansaňyz, oşo siz psiholog bolup gidýäňiz. Sizde oşo eliňizde diplom bolýar, goral bolýar. Düşündüňiz dämi? Men diýjek bolýanym, diplomyň plus ýerleri gaty ken. Umman nädip satmaldygyny düşünensiňiz diýip pikir edýän şu. Şu kampaniýada ymykly gitjekmen diýen adam bar bolsa, şolary hödürläp bolýar. Indi geleli biziň kampaniýanyň berýän teklibine. Tak. Ne biziň kampaniýanyň teklibine geleli. Uy, ýalňyş sat bastym eýen. Kampaniýanyň bize berýän teklibi näme? Bize berýän teklibi şol. Ne köp adamlar neme edip bilmediler. Singapur'un promotion edip bilmediler. Doğru. Singapur'un promosyonu has gowy ýeňilleşdirdi kampaniýa şu wagt. Nädip ýeňilleşdirdi? Şolar ýaly edip ýeňilleşdirdi. Eger siz ne şunu häz depdenizi belli alyn. Menem ýazyp goýaýyn. Birinji liniýaňyzda görnýärmi? Birinji liniýaňyzda 5 akademist 5. Indi şöyle üns sörmeli. Akademist demek 5 3 plus 1. Düşündünüz dämi şonu? 5 sany 3 plus 1 akademist. Getirseňiz tapawdy ýok. Täze partner bolsun. Öňkü kampaniýada işläp ýören partner bolsun, tapawdy ýok. Birinji liniýaňyzda 5 sany akademist getirip bilseňiz, aprel, may aylarında şonda uşu size kampaniýa näme berýär? Singapur'u gezelenç berýär. Şunuz? Indi ünsörüm gadyrdan partnerler. Näme edip bolýar şu ýerde? Siziň köpüňiziň uje safir derejaňyz bar. Izumrut derejaňyz bar. Derejeleriňiz uly. Rubin derejaňyz bolsa da, granat derejaňyz bolsa da siziň uje adamlaryňyz bar. Şo birinji liniýaňyzdaky adamlar, adamlara akademiýany satsaňyzam kabul bolýandyr. Şonu ýatdan çykarmaň. Akademiýany birinji liniýaňyzdaky adamlara satsaňyzam kabul bolýar şol. Toýst 5 adama öňkü partnerleriňden 2 adama hödürläp satsaň, täze 3 adama akademist getirip durup satyp bilsen,
Kampaniyadan sana Singapur'a gezilenç mut. Düşünüz? Ana şu mümkünçülük var. A, İkinci ýagdaýda näme? İkinci ýene de bir mümkinçilik uşul. Naviçoklardan täze gelenler, naviçoklar diýmek, noýabrdan soň gelenler ýa-da noýabrdan öň hiç kili granat derejesine etmedik partnerler bar bolsa, olar şol 5 aýyň içinde noýabr, dekabr, ýanwar, fevral, mart 5 aýyň içinde izumrut derejesine yetip gelip yetişmedikler bar bolsa, şolara da ýene de bir ay mümkinçilik uzatdylar. Siz şulay izumrut bolup da birinjili ýaňyzda 2 sanak rubin yetişdirip bilseňiz, kampaniýa sizem gezelenje alyp gidýär. Indi izumrut bolmak üçin iň aňsady näme? Iň aňsady şol. Bir tarapyna 3 akademist, bir tarapyna 3 akademist getirýän. Nähilek bolýar bu? Sen 2 akademist tapýan, ol 2 akademist hersini 2 akademist tapmany kömek edýän. Ana şonu jemi bir tarapynda 3 akademist bolýar, bir tarapynda 3 akademist bolýar. Netijede sen 2 rubin yetişdirýän we özüňem izumrut bolýan. Ana şonu eden ýagdaýyňyzda siz yeniden Singapur alýanyz. Düşündüňiz? Ene şolar ýaly iksanak gowy şert koydy. Ene bul birinji şerti bar, birinji liniýaňyzda akademist, 5 san akademist getirmek wapşe aňsat bol. Näme üçin aňsat? Sebäbi egerde siz akademiýanyň gymmatlygyny düşündirip bilseňiz, öz bar bolan partnerlerinizle düşündirseňiz hem ýa-da doğum garyndaşlaryňyz içinde kim okuw okap bilmän galan bolsa, kim goşmaça okuw okajakman, kim daşaryda gidip işejekmen, owa ýöne bu ýerde işejek bolsaň diplom gereken diýenler bar bolsa, ana şolar üçin iň gowy mümkinçilik şol. Vapşe hemme erkeklere yüzlenýän. Öz maşgallaryňyza şol akademiýalar alyp goýun. Şu wagt mümkinçilik bar wagty 45 000 manada, 15 000 manatdan düşýär. 3 diplom, bir sertifikat 15 000 manatdan düşýär. Düşünüňiz? Hiç ýerde bermeýär. Hiç ýerde alyp bolmaýar. 3 okuwy, 3 diplomly okuwy 45 000 manat hiç ýerde alyp bolmaýar. Bul diňe biziň kampaniýanyň berýän mümkinçilikleri bilen mümkin. Bolly. Indi şoň üçin men maksadym maksimal derejede şulayda akademist getirin. Indi dawai seredeli şu zada. Näme berýär? Wapşe bir akademist birinji liniýaga getirsen, sen näme gazanýan? Şoňa seredeliňmi? Sen näme bolýar? 3 plus 1 akademiýa bizde 360 PV dor dämi? 360 PV sen birinci liniýaga gelse 360 PV'den sana kampanya BZP berýär. BZP'miz bizim 360 PV'den näme bolýar? Şeylere gap ýazaýyn. BZP deňdir 144 UY bolýar. 144 UY kampanya bir akademist getiren üçin sana BZP berýär. Diňe BZP şol. Bolýar. Indi bu BZP'ni köpeltýäs 5'e. Näme üçin köpeltdik 5'e? Biz 5 akademist getirmeli alar dämi? 5'e köpeltsek näçe bolýar? 40, 20, 70, 500, 700, 720 UY bolýar. Diňe şoň özü BZP'si. Indi siz hemme kim bärde telekeçe biznesmen ador dämi? Näme edersiniz? 360 PV'ni özüňiziň pes aýagyňyza goýarsyňyz. Haýsy tarapyňyz pes bolsa, pes tarapyňyza goýan ýagdaýyňyzda 360 PV'den näçe sikl gelýär? Dogry, 9 sikl gelýär. 9 siklda näme gelýär bize? KBB gelýär, dogrymy? KBB owa deňdir 9 owa köpeltmek 5 akademistinki owa köpeltmek 14 UY. Näme bolýar bu? Bul uje 630 UY bolýar. Gördüňizmi? Endi 630 UY, 720 UY şol ikisi bu minimalny gidejiňiz. Ýöne siz derejede edýäňiz, klubum edýäňiz,
Hemmesi gelýär bilelikde. Düşünüňiz? Häli haýsy derece, mysal üçin 2 akademis getirsen, sen uje Rubinede oturýarsyň. Meselesiz. 3 akademis getirsen, pes tarafyna oýsan, sen uje Izumowede oturýarsyň. O taýdan goşmaça girdejler gelýär. Gördüňizmi? Prosta 5 akademis getirsen, 720, 630, bu näçe bolýar jemi? Jemi bul 1350 uye bolýar. Awa, bulam manatda, 1 manatdan goraýyn. 1350 köpeltýäs 15 manada 20.250 manat bolýar. Gördüňiz? 20.250 manat. Ene. 5 akademis getirseňiz, hem Singapur alýaňyz, hem minimalny girdijiňiz 20.250 manat bolýar. Gördüňizmi? Gowy kena. Biz prosta häzir danlyma men kampaniýa şoňa gowy mümkinçilik berdi-ka, akademiýa boýunça işleseňiz, işiniz yeňil gider. Bary ýogy 5 akademis tapmak bilen kampaniýa sizi Singapura gitjek. Maksimal derejede akademiýany gowy edip öğrenin. Teklip edin. Maksimal derejede gowy edip teklip etmäni öğrenin. Ana şonda siz başararsyňyz. Endi geleli soraglara. Okuw kapdalda praktika bilen öwrenilýändi ýene bir gezek aýdaýynda halipa. Ýani aýtdym ha, hemme kim muallim bolsa-da, muallimçilik mektebine okap gelýär, diplomunu alyp gelýär, barbyr mektepde muallimçiligyny gowy öwrenýär. Dogrymy? Doktor bolsa da doktorluk institutunu okaya, awa doktorluk institutuna diňe ilim alýar, ýöne gelip tejribede hakyky doktor bolýar. Köp wraçlar diplomunu aldylar, ýöne doktor bolmagan gesip beren wraçlar gatykän. Sebäbi praktikada ol özüni gowy tanaýan. Oňa doktor bolmak gerekmi, gerek dämi? Ana şoňa alak bolýar. Siz hem şol okuwlary alsaňyz, hem psikolog, hem diyetolog, hem kosmetolog bolýanyz. 3 sanak diplom alýanyz siz. 3 sanak okuw alýanyz, ilim tejribe alýanyz, ilim alýanyz asyl. Tejribäni şu durmuşyňyzda alýanyz. Eger siz has näme şo ynamly, özüne göwüni ýetýän bir kosmetolog boljak diýseňiz, pajalsta, başta diplomunu alın, ondan köprak praktik edin. Psikolog boljak diýseňiz, onu başta diplomunu alın, okuwuny alın, ondan köprak praktik edin. Size şo bütün ömrüňize urlakan kömek edýär. Endi soralaryňyz barmy? Soralaryňyz ýok bolsa, ýoşdan jemläýelmi? Hani kimindi Singapura gidýär? Kim biziňle Singapura gitjek? Kim 5 akademisy tap bilen diýär? Şöyle 5 ýazyň. Ýokmy? Bir adamam etip bilmeýärmi? 5 akademis getirip bilmeýän diýäňizmi? Biz nasiba bilen wara, häzir aýtjak. Özbegistanda 5 akademis getirdik. Türkmenistanyň özünde gruppa bolup, komanda bolup ne tööleme ine. Ine şeýdiňa, ine Aýşa adam gitjek diýär, Mahmum gitjek diýär. Pajalsta 5 akademis i bolly. Siz arkaň gezilen jalýanyz. Özbegistanyň özünde entek önümde registrasiýa bolmaka bizdiň akademiýa satdyk. O 5 tane akademis getirdik aňardan. O şeýdi bir adamy Vietnama alyp gitdik biz. Haçan çel diýdiňiz diýär. Näme çellidir? Maýyň aýagyna çelli. Ene şu günden başlasaň, şu günden hereket et başlasaň, göni 40-45 günüň bar. Yetişýän. Näme diýär? Ertjek. Owa, getirber sapar. Haçan çelli. Bolly, düşünüklümi? Düşünüklü bolan bolsa, onda indi şu Zoom siziň üçin pedaly bolsun diýip etdim. Köprak akademiýa barada maglumatlaryňyz bolsun diýdim. Indi akademiýa barada hemişe aýdyn. Siz bileňizok, nähili adam haçan akademiýa aljagyny siz bileňizok. Adamlar diňe premium paket teklip etme. Diňe önüm bilen premium'a getirjek bolman, akademiýa bilen hem premium'a getirip bolýar.
Bolýa, onda hemmäňize köp sag boluň, sagman galyň, sagman oturuň. Bolýa.